Y harfi. Yol yar. Şu wagda çenli geçen harflarımız A, K, T, M, L, O, B, R, Y. Yollar. O kar. O tar. Al yar. Bar yar. Or yar. Ya ka. Ya vak. Ya ka. Ya vak. Suratdaki boğunlardan söz düzün. Yaprak. Murat oku. Murat okuyar. Omar taya otat. Orok al. Omar al oku. Ol okuyar. Yumuş. Adaşan sözleri öz yerine koyun. Omar taya ot atyar. E harfi. Eğer şu wagda çenli geçen harflarımız A, K, T, M, L, O, B, R, Y. E. İnni bolsa özüňiz aýdyň. Ek, yel, el. Mele, meret, Meryem. Yelek, elek, yeke, kelem, bermek, ekmek. Ene undan ne mi pişirer?
Maral, elek al. Maral, elek alyar. Mele, me orok. Ot or. Bolyar. Meret, al oko. Bolyar. Meret, okoyar. Suratlara sin edip harpından başlayan sözleri aydın. Elek, kase, ellik, inni bolsa özüňiz okaň. Na harpi. Nal. Şu wagda çemli geçen harplarımız. A, K, T, M, L, O, B, R, Y, E, N. İnni bolsa özüňiz aýdyň. Nar, anna, nal, nan, men, yene, kenar, yelek, enem, aman, ayna, navat, surat boyunça görüň beriň. Inni bolsa özüňiz okaň.
boğunlar. Cüceciğin doğulan gününe getirilen soğut nar mı ya da alma? I harfi. Iz. Şu wagda çenli geçen harflerimiz. A, K, T, M, L, O, B, R, Y, E, N, I. İnni bolsa özüňiz aýdyň. Yeli, ılım, yılan, iklim, yaylım, yalqım, mari, eyer, ayı, ene, ayna, anna, mellek, baba, yumuş. I harfinden başlayan sözleri aýdyň. Ismanak. Inni bolsa özüňiz okaň. Aynanyň görýän suratlarynyň haýsysynyň adyna y harfi bar? Zeytun, hıyar, ördek, maşin, men oýnaýaryn, men alýaryn, men barýaryn, men orýaryn, baba okaýar, Meret okaýar, Murat okaýar,
Yaylım okuyar. Iklim okuyar. Surat boyunça görüň beriň. P harpi. Paňta. Şu wagda çenli geçen harplarymyz. A, K, T, M, L, O, B, R, Y, E, N, I, P. Inni bolsa özüňiz aýdyň. Top, papak, yaprak. Inni bolsa özüňiz okaň. Boğunlar. Polat top oynayar. Pena top oynayar. Iklim top oynayar. Maral mata alyar. Altın mata alyar. Maya mata alyar. Maya maral top oynayar. Surat boyunça görüň beriň.